Salam eli hurmatly adamlar, garaştada baky betarap yurdumuzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrgan Watan habarlar gepleşimize başlaýas. Düýün hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň Owysina toplumyna gözegçilik edýän ornmasary Ataxalywyň hemme vilayatleriň häkimleriniň gatnaşmagyna sany ulgamar arkaly eş maslahatyny geçirdi. Onu yurdumyzyň owa hojuluk toplumyny hemme vilayatlaryna alyp barlayan işleň barşy bilen bagly meselelere garaldy. Hormat prezidentimiz tanly ulgamar arkaly geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibini oglan edip, ilki bilen Ahal vilayatynyň häkimi Hojagly we söz berdi. Häkim wilayatda dowam edýän mögümliň owa hojuluk işleriniň baş barada hatabat berdi. Bellençäli häzirki wagtda wilayatda ýetişdirilen paýta hatyryny iň soň kanatyna çenli ýygnap almak, ýygnap alynan hatyry paýta saraýjy kärhanlarda gaýtadan işlemek, tapşyrylan hatyr üçin daýhanlar bilen hataplaşyklary öz wagtyny geçirmek boýunça degişi işler alınıp barlýar. Şeýlegem buğday eklen meydanlarda güýgüş suwun tutmak, haşeratlardan arasalamak we beýleki iýdek işler geçirilýär. Şeýlegem häkim wilayatda hasyl toýuny dawraly beýlep geçmäge taýýarlyk görülşi, şonuň ýaly o milli maksatnamasyna laýyklykda şol wilayatda açylyp bulanmaga berilmek meýleşdirilýän durly maksatly deskalardaky we binalardaky gurulşyk işleriniň ýerine ýetirilşi barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, häzirki wagtda dowam edýän mögümliň owa gujuluk işleriniň mühim ähmiýetini ünsüçekdi. Ve şoň bilen baglyqda wilayatyň gowçy meýdanlarynaky paýtanyň ýetkisiz iň soň kanatyna çenli ýygnap alynmagy boýunça işleriň depkinleriniň güýçlendirilmegini, buğday eklen meýdanlarda iýdek işlerini agrotehnikanyň kadrany rahatlykda ýerine ýetirmegini üpçün etmegi taşyrdy. Şunun bilen birlikde döwlet başlarmada ýurdumyzy durmuş ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyna laýyklykda şol wilayatda açylyp ulanmaga berilmegi güdüň nötülýän medeni durmuş we ölümçük maksatly deskalardaky we binalardaky gurulşyk işleriniň ýokary hili ýerine ýetirmegini gödäwçilikde taklamagy taşyrdy. Soňra Balkan wilayatynyň häkimi Aşyr Muradow hormat prezidentimize Balkan wilayatyna döwrewap elektrik stansiýasynyň hemde ýaşaýyş çaýlary we binalar toplumynyň gurulşygyna badylga bermegi, elektrik energiýasyny öndürýän gaz turbina deskasynyň işe girilmegine ak pata bermegi we Balkan wilayat köpürlük hastaxanasynyň durkunyň düýpli täzelenip açylyp ulanmaga berileni üçin wilayatyň ähli ýaşaýjylarynyň adyndan hoşallyk bildirdi. Hemde arkadagy Gahrman Serdarymda we türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagymda bir can saglyk, uzak ömür, iýil ýurt ähli işleriniň arwaşlyklary weselmegini arzu etdi. Soňra häkim wilayatyň ekrançyk meýdanlaryna alynıp barlaýan mögümliň owa gujuluk işleriniň ýagdaýy barada hatabat berdi. Bellençäli wilayatda paýta hatyryny ýygnamak işleri alynıp barlaýar. Ýygnanan hatyry paýta saraýjy kärhanlaryna gaýtadan işlemek, tapşyrylan hatyr üçin ýönem öndürjüler bilen hataplaşyklary öýg wagtyny geçirmek boýunça bir çäýerler görülýär. Buğday eklen meýdanlarda kadyr göýgüş almak üçin degişi iýdek işleri, hyzgana göýgüş we ösüş suwun tutmak, mineral dökünler bilen iýmitlendirmek hemde haşeratlardan arasalamak boýunça degişi işler ýerine ýetirilýär. Şeýlegem häkim ýurdumyzda giňden bellenilýän we halkymyzyň ihlas bilen zähmet çekip sahawaty türkmen topragyndan öndüren hasylyny buýsunjynyň nişany bolan hasyl toýuny taýýarlyk görülşi hemde Türkmenistanyň prezidentiniň owa bolan şäherçileň etraplardaky şäherleň we etrap merkezleriniň ýylatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini özgertmek boýunça 2028-nji ýyla çende üçin milli maksatnamasyna laýyklykda şol wilayatda açylyp ulanmaga berilmegi gödüň nötülýän durly maksatly deskalardaky gurulşyk işleriniň barşy barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, şu günlerde dowam edýän mögümliň owa gujuluk işleriniň ýokary guramaçlykly geçirmeginiň möhüm talap bolup durýanyny bellädi. We paýta hatyryny ýygnamagyň depkinleriniň ýokarlandyrylmagyny hemde onuň iň soň kanatyna çenli ýetkisiz ýygnap alynmagyny, buğday eklen meýdanlarda iýdek işleriniň agrotehnikanyň kadralaryny bir zaýetmek arkaly ýerine getirmegini gödäwçilikde taklamagy taşyrdy. Şeýlegem o milli maksatnamasyna laýyklykda şol wilayatda açylyp ulanmaga berilmegi meýleşdirilýän medeni durmuş we ölümçük maksatly deskalardaky gurulşyk işleriniň ýokary hili ýerine getirilmegini üpçün etmek babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra sanyl gomarkaly geçirilýän iş maslahaty Daşoğlu wilayatynyň häkimi Sultan Muradowyň owa gujuluk işleriniň barşy baradaky hatabaty bilen dowam etdi. Hatabatda bellençäli wilayatda paýtaçy bagy daýhanlar tarapyndan geçirilen hatyry ýetkisiz ýygnap almak, daýhanlar bilen döwleti tapşyrylan hatyr üçin hataplaşyklary öýg wagtyny geçirmek hemde ýygnanan hatyry harmanhanlarda büýükdensiz kabul etmek we paýta saraýjy kärhanlarda gaýtadan işlemek boýunça bir işler dowam edýär.
vilayetin agakin meydanlarına innigan göge salmak üçin ýygyk işleri Agritienkanyň kadrlaryny laýyklykda alınıp barlýar. Bir işler bilen bir gatarda yetiştirilen şaly hasylyny gysga möhletde we ýetkisiz ýygna balmak işleri guramaçylykda dowam edýär. Şeýlege mäkim vilayetde hasyl toýuny giňden we guramaçylykla belläp geçmek boýunça görülen taýýarlyk işleri hemde o milli maksatnamasyna laýyklykda şu ýyl vilayetde açylyp ulanmaga berilme meýilleşdirilen dürli maksatly binalardaky we desgalardaky gurulşyk işleriniň barşy barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, mügzümliň obagçylyk işlerini ýokary hilli we guramaçylykly geçirmek boýunça ýüňde golan wezipelere jogapkärçilikli çemeleşmegiň derurdugyna ünsçekdi. Ve şundan bağlılıkta paýta ýygymynyň depinlerini ýokalandyrmak, ýetişdirilen paýta hasylyny ýetkisiz iň soňky hanasyna çenni ýygna barmak, vilayetin bugday meýdanlarynaky ýygyk işlerini hulusanna kadry göge salmak boýunça degişli işleri Agritienkanyň taraplaryny laýyklykda ýerine getirmek, şaly roguna gatnaşýan ähli düzümleriň taýdaşykly işini üpçületmek babatda anyk görkemeler berdi. Şeýlegem döwlet başlarymyzy ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösürmegiň maksatnamasynda hemde o milli maksatnamasyna gödöňnetdilen wezipeleriň üstünlikli durmuşa geçirmeginiň möhümdigini belledi. Hemde şu ýyl vilayetde açylyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrençik maksatly binalardaky we desgalardaky gurulşyk işleriniň ýokary hilli ýerine getirilmegini gödökçilikde taklamagy tapşyrdy. Soňra Lewap vilayetiniň häkimi Aman Gelliýew vilayetde alınıp barlayan obagçylyk işleri barada hatabat berdi. Bellenşýär häzirki wagtda vilayetde ýetişdirilen paýta hasylyny ýygnamak işleri dowam edýär. Ýygyn mewsümine ulanýan kombaýnlaryň we tenkalaryň büýükdensiz işledilmegi üçin edilýär. Öňüme öndürjüler tarapyndan döwleti tapşyrylan hasy üçin hataplaşyklar öz wagtyna geçirilýär. Ýygnalan paýta hasyly paýta rasalyjy kärhanalaryna gaýtadan işlenýär. Vilayetin bugday meýdanlaryna kadry göge salmak üçin degişli ýygyk işleri Agritienkanyň kadrlaryny berja etmek arkaly ýerine getirilýär. Gögeş we edişdigini tutmak, obazlyk tenkalarynyň kömegi bilen mineral we organik dökümler bilen iýmitlendirmek işleri alınıp barlýar. Bir işlerden bir gatarda yetiştirilen şaly hasylyny gysga wagtda we ýetkisiz ýygna balmak hemde watan garmanyny tapşyryp talaba laýyk saklamak boýunça derur çäreler görýär. Şeýlegem häkim ýurdumyzda dawraly bellenijek hasyl toýum nazip edil çäreleri ýokary guramaçyk derejesinde geçirmek boýunça taýýarlyk görülşi hemde o milli maksatnamasyna laýyklykda şu ýyl vilayetde açylyp ulanmaga berilmegi güdüňnetdilen dürli maksatly desgalardaky gurulşyk işleriniň barşy barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, şu günleri dowam edýän möhümliň obagçylyk işleriniň talaba laýyk ýerine getirilmeginiň möhümdigini belledi. Hemde paýta ýygymynyň depkinleriniň güýçlendirilmegini, ýetişdirilen hasylyň iň soňky hanasyna çenni ýygnalyp alınmagyny, bugday meýdanlarynaky ýygyk işleriniň Agritienkanyň kadrlaryna laýyklykda ýerine getirilmegini, şeýlegem şaly roganyň guramaçylykly geçirmegini üpçün etmegi tapşyrdy. Şeýlegem döwlet başlarymyz o milli maksatnamasyna laýyklykda şu ýyl vilayetde açylyp ulanmaga berilme meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrençik maksatly binalardaky we desgalardaky gurulşyk işleriniň ýokary hilli ýerine getirilmegini gödökçilikde taklamagy tapşyrdy. Soňra Mar vilayetynyň häkimi Oradow vilayetde alınıp barlayan möhümliň obagçylyk işleriniň barşy barada hatabat berdi. Bellenşýär vilayetde ýetişdirilen paýta hasylyny soňky hanasyna çenni ýetkisiz ýygna balmak boýunça derur çäreler görýär. Ýygnalan paýta hasyly harmanhanalarda günnelik kabul edilýär we paýta rasalyjy kärhanlarda gaýtadan işlenýär. Tapşyrylan hasyl üçin ýönüm öndürjüler bilen hataplaşyklar öz wagtyna geçirilýär. Hormat prezidentimiň ýurdumyzda adyk bolşugyny puturlandyrmak barada ýüňde goýan wezipelerinden ugralanyp, vilayetin geljek ýylyň hasyl üçin bugday eklen meýdanlaryna Agritienkanyň kadrlaryny laýyklykda ýygyk işleri ýerine getirilýär. Hadusanna gögeş tugun tutmak, meýdanlaryň derur bolan ýerlerine haşeratlardan arasalamak işler geçirilýär. Bu işlerden bir gatarda gant şoňlarynyň ýetişdirilen hasylyny ýygna balmak, günnelik ýygnalan hasyly büýükdensiz kabul etmek we gaýtadan işlemek boýunça degişli işler alınıp barlýar. Şeýlegem häkim ýurdumyzda giňden bellendiýän hasyl toýum nasibetli vilayetde geçiriljek medeni köpçülikliň çärelere taýýarlyk görülşi hemde o milli maksatnamasyna laýyklykda şu ýyl vilayetde açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen dürli maksatly desgalardaky we binalardaky gurulşyk işleriniň ýagdaýy barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, häzirki wagtda dowam edýän möhümliň obagçylyk işleriniň möhüm ähmetini ünsçekdi. We şoň bilen baglykda ýetişdirilen paýta hasylynyň ýetkisiz ýygnalyp alınmagyny, bugday meýdanlarynaky ýygyk işleriniň Agritienkanyň kadrlaryna laýyklykda ýerine getirilmegini, gant şoňlarynyň hasylynyň ýetkisiz we gysga möhletde ýygnalyp alınmagyny üpçün etmegi tapşyrdy.
Şeýlekem ýurdumyzy durmuşyk ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyna laýyklykda şeýle wilayatda açylyp ulanmaga berilmegi gödüňletdirýän medeni durmuş we öýrümçik maksatly desgalardaky hemde binalardaky gurulşyk işleriniň ýokary hilli alınıp barylmagyny gödüňçilikde saklamak babatda birnäçe görkezmeler berildi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň owasynaga toplumyna gödüňçilik edýän ornatary Atahallaýew ýurdumyza alınıp barylýan obagçylyk işleriniň baş barada hasabat berdi. Bellenşýäli ýurdumyň wilayatlaryna paýtaçy babadaýhanlarymyz tarapyndan ýetirilip ýetişdirilen paýta hasylyny soňky hanasyna çenli ýygnap almak hemde tapşyrylan hasyl üçin hataplyşyklary geçirmek, ýygnalan hasyly paýta sarajy kärhanlarda ýokary hilli gaýtadan işlemek boýunça degişi işler dowam edýär. Wilayatlaryň buğday eklen meýdanlaryna agrotehnikasynyň kadraryny laýyklykda ýygyk işlere alınıp barylýar. Uýgurşalan ýerlerde haşeratlardan arasalamak boýunça çäreler geçirilýär. Şunun bilen bir gatarda Daşoğuz hem Lewap wilayatylaryna Şalarogy, Mar wilayatynyň ekrançyk meýdanlaryna bolsa gant şoňdurynyň hasylyny ýygnap almak işleri dowam edýär. Şeýlekem vice-premier noýabr aýynyň 2-nji ýekşenmesinde ýurdumyzda giňden bellenip geçiljek hasyl toý münasibetli bayramçyk çärelerini görýän taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyň ekrançyk meýdanlaryna dowam edýän mögsümden obagçylyk işleriniň ýokary hilli ýerine ýetirmeginiň zerur talap bolup durýanyny bellädi. We şunun bilen baglykda ýetişdirilen paýta hasylynyň ýetkisi ýygnaryp alınmagyny, buğday eklen meýdanlarda ýygyk işleriniň agrotehnikanyň kadralaryny berja etmek arkaly alınıp barylmagyny gödüňçilikde saklamagy taşyrdy. Döwlet başlarymyz iş maslahatyna gatnaşyra ýylanyp, ýurdumyň obagçylygyny toplumlaryna ösürmek, obagçylyk ekinleriniň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek boýunça ýüňde goýulan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmegine, jogapkärçilikli çemeleşmegiň mümkindigine ünsüjekdi we burada alınıp barýan işler babatda anyk görkezmeler berdi. Şeýlekem döwlet başlarymyz garaşdy bitarap gotarmazda her ýylyň noýabr aýynyň 2-nji ýekşenmesinde giňden bellenilýän hasyl toýuny ýokary guramaçyk derejesine geçirmek üçin ähli zerur çäreleriň görülmeligini tapşyrdy. Hormat prezidentimiz sanly gomarkaly geçirilen iş maslahatyny jemlep, oňa gatnaşanlara bir jan saglyk, bir karar watanymyzyň rawatçylygynyň hemde mehriman halkymyzyň abadan durmuşynyň üpçün edilmegine gönükdirilen giňerimli işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Dün Türkmenistanyň Sağlyk Uruş we Derman Senaty ministrligine hemem Murat Garif adynyky Türkmenistanyň Döwletlik Mançylyk Uniwersitetine maslahatlar geçirildi. Maslahatlarda ýurdumyzyň sağlyk uruş ulgamyna alınıp barýan işler hemem bugurda gazanylýan uly ösüşleri we ýetilýän halkara derejesindäki ýokary sepkitler üçin gahrman arkadağymyzy we arkadaňly gahrman serdarymyzy töý sürekden hoşallyk bildirildi. Sağlyk Uruş we Derman Senaty ministrligine geçirilen maslahatda Balkan vilayet köporly hasahanasynyň durky düýpli döwre wagtlaşdyrylan hemde täze gurulan binalar bilen üstü getirilen toplumynyň we Mar vilayatynyň Bayramali tarap hasahanasynyň durkunyň düýpli täzelenip açylyp ulanmagy berileni üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Lokman Arkadağymyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly gahrman serdarymyza alkyş we hoşallyk sözleri beýan edildi. Bellenşýäli berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne ýurdumyzyň saglyk uruş ulgamyny dünýä derejesinde üstürmäge aýratyn ünsürlýär. Hormatly prezidentimiň ýurdumyza adamyň saglygyny ejemmetiň we döwletiň iň ýokary gymmatly bolup durýar diýen sözlerinden oguralyp, ulgamyň mümkinçiliklerini artdyrmagy hemde hyzmatlarynyň ýokary hil ülgeleriniň üpçün edilmegi, hünärmenleriň bilim derejesiniň ýokary bolmagy, maddi üpçünçilik binýadynyň täze tehnikalar bilen kämilleşdirilmegi, şeýle-de dünýäniň lokmançylyk almanyň gazananlary bilen bilelikdäki işleriň meçhurlygynyň artmagy ýurdumyza durmuşa geçirilýän döwlet syýasatynyň esasy ugurlarynyň biridir. Şu maksat bilen ýurdumyza saglyk uruş we lokmançylyk ugurly desgalaryň sany artýar. Döwre we pasahanalar, saglyk oýlary, lokmançylyk merkezleri gurulýar. Bar bolanlaryň durky täzelenip, maddi enjam bilen binýady döwre wagtlaşdyrylýar. Munyň aýdyň mysal hökmünde ýa-ni ýakynda Mar wilayatynyň Bayramali etrabyna we Balkan wilayatynyň Balkanawa şäherine durky täzelenen köporly hasahanalaryň açyjy dawaralary boldy. Döwre we lokmançylyk hyzmatlaryny ködürleýän şeýle merkezleriň ulanmagy bermegi, olarda innowasion tehnologiýalaryň hemde dünýä belli kompaniýalaryň öňdebaji enjamlarynyň işçiň ornaşdyrmagy, ugurdaş edaralaryň giň ulgamy we olaryň hünärmenleriniň dünýäniň iri lokmançylyk merkezlerine hünär aýratynlyklaryny geçmegi, gysga wagtyň içinde ilaty ködürlenýän saglyk uruş hyzmatlarynyň ýokary derejesini üpçün etmegi, ýokanç we ýokançdar keselleriň öňüni almagy, takyk anyklaýyş we bejeri işlerini geçen
geçirmäge, ilatyň ortaça ömür dowamlylygyny ýokarlanmaga mümkinçilik berýär. Çünki halkyň saglygy ediňe bir ýurdun baş waýly bolman, eýsem Türkmenistanlaryň häzirki we geljeki nesilleriniň röwşen geljeğiniň berk binýadydyr. Bellen şäli Balkan vilayet köporly hasahanasynyň durky düýpli döwre wagtlaşdyrylan we täze gurulan binalar bilen üstü ýetirilen toplumy hemde Mary vilayetiniň Bayramali etraf hasahanasynyň durkunyň düýpli täzelenip açylyp bolanmagy berilen binalary hemde olarda işleýän lukmanlardyr şepaat uýulary häzirki wagtda halka halmat edip olaryň saglyklaryny bejerýärler, berki diýerler we öňüne şäherlerini geçirýärler. Şeýle işler üçin saglygy goruş ulgamynyň işgärleri hemde halkymyz gahrman arkadamda hemde arkadaly gahrman serdarymyza tüýt sürekden alkyş sözlerini aýdyp hoşallyk bildirýärler. Maslahatyň ahyryna gatnaşjylar hormat prezidentimiň adyna bir agzdan ýüzlenme kabul etdiler. Murat Garryfowyň näki Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine arkadan ýola goýan saglyk sakawaty bagtyar durmuşyň gözbaşatly maslahat geçirilip, ol Türkmenistanyň wirusly hepatitiň beý görnüşine garşy göreşmek boýunça sebitlen maksatly görkezjilerini ýerine ýetirenligi barada guwanamanyň gowşulmagyna başlandy. Maslahatda Trowaşdan Türkmenistanyň wirusly hepatitiň beý görnüşine garşy göreş boýunça sebitlen maksatly görkezjilerini ýerine ýetirenligi barada guwanamanyň gowşulmagy münasibetli gahrman Lukman arkadamyda we arkadaly gahrman serdarymyda şeýle-de ähli halkymyda we maslahat atnaşlara gutluk sözler aýdyldy. Gowşurylan guwanamada bütün dünýä saglygy goýuş guramasynyň Ýewropanyň çeýniki maslahat beriş bilermenler topornyň Türkmenistanyň immunlaşdyrmak arkaly B hepatitine garşy göreşmek boýunça sebitlen maksatly görkezjilerini ýerine ýetirendigini tasdikleýänler bellenýär. Gazanylan bu üstünlük tutuş Ýewropa sebitine jemmeşlik saglygyna howp hökmünde wirusly hepatitleri ýok etmek maksatlaryny ýerine ýetirmek üçin ören uly ähmiýete eýdir. Garaşsyz watanymyz lukmançylyk hemde ilmi diplomatiýa babatda hazmatdaşlygyň täze ugurlaryny öňe sürmek bilen Birleşen Milletler Guramasy, oň ýürütüleşdirilen düzümleri, aýratynda bütün dünýä saglygy goýuş guramasy, dünýäniň öňde barjy saglygy goýuş idaralary we ilmi bagly merkezler bilen işçen gatnaşyk saklaýar. Şoň göräde ýurdumyz saglygy goýuş ulgamyny döwre wagtlaşdyrmak babatda baý tejribe toplady. Keselleriň öňüne almakda, olary ýok etmekde belen sebitler ýetildi. Maslahatyň dowamyna Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Lukman Arkadamyň ýygydaly uly tagallarlary bilen ýurdumyzda wirusly hepatitiň beý görnüşine garşy göreşmek ugrunda ýerine ýetirilen işler hemde ýetilen sebitler dogrusyna durulyp geçilip, sofana bu ugurda saglygy goruş we derman senaty ulgamyna amala aşyrylýan işler barada çykyşlar dinlendi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, Türkmenistanyň Alimler Akademiýasynyň akademigi, lukmançylyk we ykdysadyýat ilimleriniň doktory, professor, düýpli ilmi işleriň awtory gahrman arkadamyň gönlüň gatnaşmagyna işlenip taýýarlanan saglyk döwlet maksatnamasynyň ýygydaly durmuşa geçirmegi, milli saglygy goruş ulgamyny dünýä ölçegleriniň ýokary derejesine çykarmagy hemde ilaty hödürlenýän hyzmatlaryň görnüşlerini we kiýilini ýokarlandyrmagy mümkinçilik berdi. Bu maksatnama laýyklykda izi diýarymyzda ilatyň saglygyny goramak, saglyň durmuşy öpüş etmek, garasy Türkmenistanyň alyp barýan döwlet siýasatynyň esasy ugurlarynyň birine urly. Türkmenistan saglyk döwlet maksatnamasyny ýylyň-ýylyna üstünlikli durmuşa geçirmek bilen ýurdumyzyň şäherlerine birnäçe howply ýokanç keselleri, şol sany drakonkulyoz, poliomiyelit, gyzdyrma, gyzamyk we gyzylja keselleri ýok edildi. Durly görnüşli kesellere garşy çaýgalara ýokary hili vaksinalary köpçülikden sanjym etmek çäresi ýoly goýuldy. Gazanylan üstünlikler halkary guramalar tarapyndan ikrar edildi. Hemde degişli şahadatnamalar bilen tasdiklandy. Türkmen lukmanlarynyň bu ulgamda toplan tejribesi bütün dünýä saglygy goruş guramasynyň Ýewropa sebitiniň ýurtlaryna ýaýratmak üçin maslahat berildi. Nahar duwudyny ýotlaşdyrmak boýunça netijeli işler dowam etdirilýär. Munyň özi ýot ýetmezçiligi bilen baglanyşly keselleriň öňüne almagy mümkinçilik berdi. Türkmenistanyň garaşy döwletleriň arkalaşygyna agza ýurtlarynyň we Merkezi Aziýanyň ýurtlarynyň arasynda ilkinji we dünýäde 4-nji bolup halkary üňlerine laýyklykda duwudyň ýotlaşdyrylmagyny üpjüne dendigi bu ýsonçly ýagdaýdyr. Bularyň ählisi ýurdumynyň Alimler Akademiýasynyň akademigi, lukmançylyk ilimleriniň doktory, professor, gahrman arkadamyň çuňur oýlanşykly, anyk durmuş ugurly işleriniň miweleridir. Şol işler halkara birleşiginiň hemde esasy halkara guramalarynyň, şol sana Birleşen Milletler Guramasynyň oň iri düzümleriniň, bütün dünýä saglygy goruş guramasynyň, çağalar gaznasynyň we Türkmenistanyň soňky ýyllarda işçen we netijeli hyzmatdaşlygy diýen
beýleki guramalarının giň qirarnamasyna münasip boldy. Şeýle-de çykyşlarda Türkmenistany öňüňe tanjymlarla öpüşen etmekde, halkara guramalar bilen anyp barýan hyzmatdaşlyk virusly hepatitiň beý görnüşine garşy göreş boýunça sebitleýän maksatly görkezjilere ýetmek uğruna bütün dünýä saglygy goraş guramasynyň eýleýän orny we oň alyp barýan işleri ýokançlara garşy göreşmekde we olaryň öňüni almakda, lukmançylyk maksatly serişdiler bilen öpüşen etmekde, Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň ýerine ýetirýän şol sahana Türkmenistan bilen hyzmatdaşlykda alyp barýan işleri ýokançlara garşy çağalaryň arasynda edilýän sanjylmaryň ähmeti, zinanlaryň arasynda ýokançlara garşy göreşmekde, Birleşen Milletler Guramasynyň ýylat ganasynyň eýleýän orny, Birleşen Milletler Guramasynyň neşe serişdilerine we jenaýatçylyga garşy göreşmek boýunça müdürlüğiniň Türkmenistan bilen alyp barýan hyzmatdaşlygy barada gurrun berdiler. Mundan başga da masatda Türkmenistana immunna öňüne sanjylmaryň ähmeti dogrusyna durulyp geçildi. Döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýramana garşy gullugyň barlygyny ulgamy ýygydaly berkidilýär we kämilleşdirilýär. Ýmit önümleriniň hiline we howpsuzlygyna hemde agyň suwuna berk gözegçilik etmek babaty işler anyp barlýar. Halkara hyzmatdaşlygyň çäklerini ýokanç kesellere epidemiologiýa gözegçiliginiň milli konsepsiýasy işlenip düzüldi. Netijede ýurdumyz dünýäniň awraýly halkara guramalarynyň ýokary derejeli syýlyglaryna hemde guwanamalaryna münasip boldy. Türkmenistanyň virusly hepatitiň B görnüşine garşy göreş boýunça sebitleýän maksatly görkezjilerini ýerine ýetirenligi barada ýurdumyzda deýişli guwanamanyň gowşulmagam, munyň ýene de bir aýdyň tutnamalarynyň biridir diýip çykyş edenler aýtdylar. We munyň üçin Lukman arkadaýymda hemde arkadaýly gahrman serdarymda tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Maslahatyň ahyryna gatnaşyjylar hormatly prezidentimiň adyna bir agzdan ýüzlenme kabul etdiler. Dmitri Shapachenko, Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň kemişçilik utgaşdyrjysy. Pursatdan peýdalanyp Türkmenistanyň virusly hepatitiň beý görnüşine garşy göreş boýunça sebitleýän maksatly görkezjilerini ýerine ýetirenligi baradaky guwanamanyň gowşulmagy bilen Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidentini hemde Lukman arkadagy şeýle-de ähli türkmen halkyny tüý sürekden mutlaýan. Bu Birleşen Milletler Guramasy üçin möhüm wakadyr. Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň arasyndaky hyzmatdaşlyk öňden bäri strategik bolup gelýär. Hyzmatdaşlygymyzyň netijesinde uly üstünlikleri ýetýär. Şeýle şahadatnamalar Türkmenistanyň raýatlarynyň saglygyna uly jogapkärçilik çekýänini görkezýär. Bütün dünýä saglygy goraş guramasy bu şahadatnamany bermekden hoşallyr. Belden şäheri ýurdun Lukman arkadagynyň başyny başlan, hemde häzirki wagtda Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidentiniň üstünlikli dowam etmegine, ýurdun raýatlarynyň saglygy we awadançylygy barada hemişe alad edilýär. Biz Türkmenistanyň adamyň saglygyny goramak hemde olaryň ömrüniň ortaça dowamlygyny artdyrmak boýunça ähli şertlaryň döredilýänini we anyk çäýerleriň görülýänini, iň häzirki zaman lukmançylyk we beceriş öňüne alyş merkezleriniň ulgamyny döretmek boýunça giň gerimli işleriň geçirilýänini anyk göz ýetirdik. Türkmenistanyň ähli saglygy goraş işgärlerini hemde Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidentini we gahrman arkadagy Türkmenistanyň virusly hepatitiň B görnüşine garşy göreş boýunça sebitleýän maksatly görkezjilerini ýerine ýetirenligi barada guwanamanyň gowşulmagy bilen tüý sürekden mutlaýan. Sag bolun. Yegor Zaytsev, bütün dünýä saglygy goraş guramasynyň Türkmenistanyň ýurt boýunça idarasyny ýol başdy. Bugun Türkmenistanyň virusly hepatitiň B görnüşine garşy göreş boýunça sebitleýän maksatly görkezjilerini ýerine ýetirenligi barada guwanamanyň gowşulmagy taryhy pursatlaryň biri boldy. Munyň özi Türkmenistanyň, türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagyň başyny başlan we häzirki wagtda Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidentiniň üstünlikli dowam etmegine, raýatlaryň saglygy baradaky aladanyň aýdyň netijesidir. Mundan başga da ýurtda ýylatyň saglygyny goramak we sağlam durmuş ýöreligini ýaýwanlanmak boýunça uly tagylaryň edilýänini bu ýa bellemelidir. Belden şäherli häzirki zaman türkmen jemgyýetine sağdan iýmitlenmek hemde köpçüliklerin beden teri we sagalyş şereketini giňden wagt etmek ziýanly inniklere garşy işçen göreşmek boýunça ägir türlü işler durmuşa geçirilýär. Pursatdan peýdalanyp men ýene dergelek Türkmenistanyň virusly hepatitiň B görnüşine garşy göreş boýunça sebitleýän maksatly görkezjilerini ýerine ýetirenligi baradaky guwanamanyň gowşulmagy bilen Türkmenistanyň hormatly prezidentini hemde Lukman arkadagy tüý sürekden gutlaýan. Sag bolun.
Balkan vilayet Köporlu hasahanasynyň durky düýpli döwre baplaşdyrylan we täze gurulan binalar bilen üstü ýitirilen toplumynyň açylmagy münasibetli Balkan vilayet häkimligine geçirilen hoşallyk maslahaty Balkan vilayatynyň ýaşaýjylarynyň gahrman arkadamyda hemde arkadaly gahrman serdarymyda bolan söýgü buýsançlarynyň beýanyna urly. Hoşallyk maslahatyna çykyş edenleriň beýleşleri ýaly her bir ýurdun döwlet syýasatynyň möhüm görkezjileriniň iň ileri tutulýan ugry oň raýatlarynyň ýaşaýyş derejesleri. Adam haqqynaky insan saglygy baradaky arada hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň tutanýarlyk bilen amala asarýan insan perwer döwlet syýasatynyň iň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Hoşallyk mansatyna atnaşanlar merdany hem agdy bir halkymyzyň saglygyny ähli zatdan iller tutup, lukmanlara halal hemde netijeli däkme çekmäge ähli şertler döredip berýän hormatly prezidentimize arkadaly gahrman serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza nusgalyk derejede amala asyrýan ýylyk behwetli beýik işlerine rowaçlyklar arzu etdiler. Şeýlede Mary vilayet saglygy goraş müdürlüğiniň guramagyna Bayramaly Tramyň şäherine durky düýüp götür täzelenen we daşda goragy awadanlaşdyrylan 4 katly 301 orunly hasahananyň dawraly ýagdaýda açylyp bolmagy bermek münasibetli hoşallyk maslahaty geçirildi. Bu maslahata Bayramaly Trap häkimliginiň işgärleri, mejlisiň deputatlary, vilayet, etrap şäher halk maslahatlarynyň agdalary, Maryanyň lukmançylyk orta okuma mekdebiniň talip ýaşlary, ýaşy nesiller we mehrem eneler, saglyk ulgamynyň işgärleri, etrawyň syýasy partiýalarynyň we jemgyýetçilik guramalarynyň edara kärhanalarynyň wekilleri gatnaşdylar. Maslahatda çykyş edenler gahrman arkadamda hemde arkadaly gahrman serdarymyda dünýäniň ösen tehnologiýaly lukmançylyk enjamlary bilen öpjün edilen we durky täzelenen hasahananyň döwreba binasyny raýatlarymyza ulanmaga beren üçin alkyş sözlerini aýtdylar. Maslahatda döwreba hasahana binasynyň açylyp ulanmaga berilmegi münasibetli mähirli gutluklar we buýsançly hoşallyk sözler aýdyldy. Ýurdumyzyň energetika ministrligine geçirilen hoşallyk maslahaty işçi häsiýete beslenni. Ol hormatly prezidentimiň gatnaşmagyna täze energetika we durmuş maksatly dethalaň düýbüniň tutulmagyny hemem ulanmaga berilmegine bagyşlandy. Elektrik energiýa önümçiliginiň ösürilmegi watanymyzyň ykdysady kuwatynyň nyşanlary. Çykyşlarda pudagy ösürmek boýunça amala aşyrgan özgörtmeler üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirildi. Balkan vilayatynyň Türkmenbaşy trawynyň çäginde otgoşgul dolanşykda işlejek elektrik stansiýasynyň hemde Gowulmaýyk şäherçetinde meýdan durmuş maksatly binalar toplumynyň düýbüniň tutulmagy, şeýleki mary ahal ugur boýunça ýokary voltly asma elektrik geçirjetiniň Türkmenistan energetika ulgamyna biriktirilmegi, Türkmenbaşydaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumyna 2 tane gaz turbina desgatynyň dawraly açylyp bolanmagy berilmegi möhüm ähmiýetlidir. Bu wakalar milli ykdysadyýetimizi diversifikasyýalaşdyrmagy hemde onuň ösüşini öpçün etmegi, eksport mümkinçiliklerini ýokarlandyrmagy, sebitleri okunly ösürmäge gönükdirilen giňermeli maksatnamalary durmuşa geçirmegiň ýoluny nowatdaky möhüm ädim boldy. Şunda halkara ölümlere laýyk gelýän häzirki zaman inženýer tehnik infrastrukturanyň döredilmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Döwrewap elektrik öpçünçilik ulgamlary munyň aýrylmaz düzüm bölegi bolup durýar. Hormatly prezidentimiň 3-nji noýabrda Türkmenistanyň guruluşy goýsynaga toplumynyň işgärleriniň hünär bayramynyň beýlenilmegi baradaky permana gol çekmegi bizi täze üstünlikleri ruhlandyrdy diýip çykyş edenler bellädiler. Ýurdumyzda energetika toplumynyň şol sany elektroenergetika pudagynyň maddi enjamlaryň büniýadyny puhtalandyrmak, düýpli döwrewaplaşdyrmak, hususan bu pudag üçin ýokary bilimli hünärmenler taýýarlamak boýunça maksatnamalaryň çäreler durmuşa geçirilýär. Türkmenistan energetika ulgamyna sebit we halkary ähmiýetli iri taslamaları durmuşa geçirmek bilen daşky urşawy goramak meselesini ören jogapkärçilikli çemeleşýän öňörkezýär. Bolgamda ekologiýa taýdan arasa innowasion tehnologiýalar, eň täze almatyňki işlep taýýarlamalar işçiň urnaşdyrylýar. Maslahata gatnaşyjylar gahrman arkadamyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza ýüzlenme kabul etdiler. Ahal vilayatynyň Änew şäherindäki medeniýet öýünde mara ahal täze elektrik geçirjetini Türkmenistanyň energetika ulgamyna biriktirilmegi münasibetli maslahat geçirildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüniň her bir güni hormatly prezidentimiziň parasatly başdanlygyna şanly wakalary beslenip, taryhyň sahypalaryna altyn harplar bilen ýazylýar. Arkadaly gahrman serdarymyzyň mara ahal asma elektrik geçirjetini Türkmenistanyň energetika ulgamyna biriktirmegi akpata bermegi ajaýyp waka bolup Batyar il günümiň buýsançlaryny hasan belende götürdi. Bu taryhy wakalaň ýurdumyzda arkada serdarly Batyar ýaşlar ýeline geçirilmeginiň ödem aýratyn many mazmuny eýe boldy.
Maslahatda çykyş edenler mara ahal täze elektrik geçirjisiniň esas aýratynlyklary, onuň gurulşygyna ulanylýan ýokary hili serişdeler. Dünýä belli kompaniýalaryň enjamlarynyň ulanılan o şeýlekem bu ägirt asma elektrik geçirjisiniň sany ulgam arkaly dolanyrylýan barada da şeýlekem bu ägirt tatlamanyň ähmiýeti barada guwançly gurrun etdiler. Halkara ähmiýetli tatlamaryň toplumlaryň durmuşa geçirilmegi babatda ägirt uly işleri durmuşa geçirgenligi üçin hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza maslahata gatnaşçylar hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň gatnaşmagyna, Balkan vilayetiniň Türkmenbaşy etrabynyň çägine, kuwatlygy 1574 megawatt bolan täze döwrewap elektrik stansiýasynyň Gulmaýyk şäherçetinde meden durmuş maksatly binalaryň düýbüniň tutulmagy, şeýlekem mara ahal ury boýunça ýokary voltly asma elektrik geçirjisiniň Türkmenistanyň energetika ulgamyna biriktirilmegi münasibetli Türkmen Döwlet Energetika Institutyna hoşarlyk maslahat geçirildi. Maslahatda ýurdumyzda döredilgen ähli mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza hoşarlyk sözler aýdyldy. Magtymly adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetinde Türkmen halkynyň milli lideriniň we arkadagly gahrman serdarymyzyň bilim ulgamyny ösürmek baradaky taglimaty berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüniň aýdyň ýoly atly maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler Türkmenistanyň halk maslahatynyň 2023-nji ýylyň 24-nji sentýabrynda geçen meclisinde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadagymyzyň 2023-nji ýylyň 31-nji oktýabrynda geçiren Türkmenistanyň halk maslahatynyň prezidiumynyň meclisinde garaşda watanmyzda toplumlaryň özgörtmelerini amala aşyrylýanyny, döwletimizi we jemgyýetimizi mundan beýlegem hemme taraplaryň ösürmäge, täzelençe we ösüşe gönükdirilen berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy Türkmenistany 2022-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmegi milli maksatnamasynyň Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyza 2022-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmegi maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilýänini notladylar. Gahrman arkadagymyzyň hemde hormatly prezidentimiziň döwlet siýasatiniň möhüm ugry hökmüne, bilimiň hiliniň we mazmunynyň dünýä ölçeglerine laýyklykda üpçün edilmegi, okuw terbiýeçilik işindäki öňde barja tejribeler nazara alynıp, ýaş nesliniň beden we ruhy taýdan sazlaşyk ösmegi, watan söýçülük, insanperwerlik ruhyna terbiýelenmegi bilen baglanşykly özgörtmeler barada bellenildi. Maslahatda ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerini 2024-nji ýyla çenli halkara derejeli ýokary okuw mekdepleriniň sanyny goşmak boýunça geçirilmeli çäreler barada nagtarly. Maslahatda bilimiň hilini ýokarlandyrmak, görnüş we mazmun taýdan baýlaşdyrmak, hünärmenliň kämil neslini taýýarlamak bilen baglykda bilim terbiýeçilik edaralaryna alınıp barylmaly işleň esasy urlary barada durulyp geçildi. Bu babatda alınıp barylmaly işler hakynda pikir alşmalar geýbanlanyryldy. Berkarar döwletimizde gahrman arkadagymyzyň bilim, ilim we ýaşlar siýasatyna durmuşa geçiren özgörtmeleriň hemde bu asyrly ýörelgäni hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň dowam etdirmegi bilen häzirki zaman türkmen jemgyýeti üçin bagtyar ýaşlary kemale getirmekde ihlatly zähmet çekdiklerini anandyrmak bilen tarih ýaşlar hem täze taryhy ýamda halkara tejribesini, dünýäň öňde barja ilminiň, biliminiň, tehnologiýalarynyň gadanalaryny öwrenmek hemde geljekde berkarar watanmyzy durmuş ykdysadydan ösürmekde döredip bergen giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Maslahat bilen uğurdaş Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman alim arkadagymyzyň kitaplarynyň, amal haşam sunugatynyň milli gymmatlyklarynyň, ýurdumyzyň bilim, saglyk goraş, sport we ilim buwdaklaryny gazanlan üstünlikleriniň sergisi guruldy. Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň guramagyny Türkmen-Eýran döwlet serhedinde ýerleşýän Sarax gözegçilik geçiriş ýerine iki ýurdun gümrük edaralarynyň wekilleriniň iş dowuşugy geçirildi. Dowuşukda Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň 2023-nji ýylyň 30-njy maýyna Eýran Islam Respublikasyna iş saparynyň çäklerine geçirilen Türkmen-Eýran gepleşikleriniň netijeleri boýunça gol çekilen Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň we Eýran Islam Respublikasynyň gümrük müdürliginiň arasynda hyzmatdaşlygyň geljekde çuňlaşdyrylmagy we geňeldilmegi boýunça bilelikdäki çäreleň 2023-2024-nji ýyllar üçin meýillamasynyň ýerine ýetirilşi hem bilelikdäki çäreleri durmuşa geçirmek
meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Şeýle-de taraplar Türkmen we Iran serhedine kereket edýän gümrük nokodyny, gümrük gözegçiliginiň gurulşy, harytlaryň barlygy we bogurda ulanylýan enjamlar retmileşdiriş işleriniň alyp barylşy we sany ulgamyň ulanşy, gümrük kadrlarynyň bodurmalaryna garşy görüş babatda alyp barýan işler we beýleki bary bolan tejribeler, şeýle-de demir ýol hemem awtomobil ulaglaryny, ýükler daşalanyny gümrük we logistika hyzmatlarynyň ýerine ýetirişi bilen birek ýakyndan tanıştyrdylar. Şu ýylyň 31-nji oktýabry 4-nji noýabr aralygyny Azerbaýjan Respublikasynyň Baku şäherinde Türksoy adly halkara teatr festivali geçirildi. Bu festiwalda Türkmenistanyň Matmurad Naky Millet adly drama teatry, Türkmenistanyň halk ýazajy Gowşutgeli daňa tarapyň söýük hem hasrat adly eser bilen gatnaşdy. Günür edebiýatynyň genji hadynaty bolan Leyli Mejnun destanynyň gahrmanlary bolan Leylidir Mejnunyň ýaşlyk döwri barada söhbet etýän bu eser tomoçaçylar tarapyndan gadagyn garşylandy. Türkmenistanyň Matmurad Naky Millet adly drama teatrynyň söýük hem hasrat spektakli Türksoy adly 1-nji halkara teatr festiwaliniň hormat gatyna hemde ýürüti ýadygarlygyna teatryň artisti Abdullayewa bolsa iň gowdynan keşwatly ýürüti bayragy münasip boldy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezidentimiziň durnukly ösüş siýasatyna sebitlen ykdysady taýdan ýokary depkinli ösüşini gazanmak, innowasion häsiýetli önümçilikleri döretmek, bäsleşli ukyply ekologiýa taýdan arasy taýýar önümleri öndürmek hemem olary dünýä bazaryna çykarmak babatyndaky tagallalara möhüm ähmiýet berilýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzyň welaýatlaryny içerki we daşarky wagtlar üçin ýokary hilli önümçilikleri döretmek, ekologiýa taýdan arasy önümleriň önümçiligini giňeltmek we ilatyň iş üçinçiligini ýokarlandyrmak bilen bagly işler giňerme eýe bolýar. Ýurdumyzyň ahal welaýatynyň Akbuda etrawynyň Magtumly daýhan birleşiginiň çägine ýerleşýän guşçuluk toplumyna da işler döwrüň talabyna laýyk gurulýar. Bilşimidi Ali Türkmen halkynda 7 hadynaň biri hasaplanylýan towu köpertmekde we oň et önümleri ýumurtgalary bilen halkymyzy üpçün etmekde bu toplumda işler häzirki zaman şertlerini alınıp barylýar. Guşçuluk toplumyna 130.000 towuk saklanýar we olar her gününe 125.000 ogaly ýumurtga bermäge ukyplydyr. Towuklaryň saklanýan ýeriniň ýyllygy ortasy 24 derejededir. Ahal welaýatynyň haky etrawynyň çägine guşçuluk toplumyna degisli bolan 500 hektar ýerde dänelik ösümlikleri ösürilip ýetirilýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzda guşçuluk pudagy ören salt tepkinler bilen ösürilýär. Muňa ýurdumyzyň dürli künjeklerini asyl ulanmaga berilen guşçuluk toplumlary, döwlet we hususy karhanalar olaň alyp barýan netijeli işlerim aýdyň şaýatlyk edýär. Guşçuluk toplumynyň işgärleri berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe döredilýän mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagymyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimiziň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyza daşary döwletlerden getirilýän harytlaryň orun tutup bilýäni bäsleşi ukyply ýokary hilli önümleri öz döwletimizde öndürip, şoň hasabyna içki bazarlarymyzda haryt bolşuny döretmek, şeýle-de döwletimiziň eksport mümkinçiligini artdyrmak goýunça öňde goýýan möhüm gaýry goýulmasy wezipelerini çözmekligi ýurdumyzyň kiçik we orta telekeçilik ulgamynyň işçiň telekeçileri öz münasip goşuntlaryny goşýarlar. Türkmenistanyň Senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Mary şäherindäki Rowşan aýakgaplary hususy kärhanasynyň telekeçileri şu asly maksada işçiň goşulyp arkadagy serdarly bagtyar ýaşlar ýylyny täze çögözlegleri bilen dörejilikli zähmet çekip önümçiligi köp ugurly esasy ösürýärler. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda kiçik we orta telekeçilik ösürmek baradaky öňden gözjülükli siýasaty esasynda Rowşan aýakgaplary hususy kärhanasyna döwletimiz tarapyndan berilýän uzak möhletligiň ýeňillikli garşy serişdelen hasabyna gurulan 2 gatdan ibaret önümçilik binasynyň dünýäniň aýakgap önümçiligindäki iň kemil tehnologiýaly tekin maşinlary hemem beýleki enjamlary bilen enjamlaşdyrylanyny aýtmak gerek. Bu ýerde ornaşdyrylan enjamlaryň hemmesi dünýäniň ösen döwletleri bolan Italiýa, Germaniýa hemem beýleki döwletlerde iň täze öndürilen ýokary tehnologiýaly önümlerdir. Şol önümler önümçilik bölümine öndürilýän aýakgaplaryň möçörni görnüşlerini artdyrmaga, hilni düýpli gowlandyrmaga ýardam berdi. Bölümde ýaşlaryň 200-den köprägini iş orunlarynyň döräni aýratyn bellerliklidir. Kärhanada zähmet çekýän hünärmenliň, işçiliň täze enjamlary dolandyrmaklygy, puğty özleşdirmekleri bu ýerde önümçiligi täzeçe gurnamaga ýardam berdi. Şonuň netijesinde indi kärhanada
ayaqqaplan önümçiliginiň möçberi 3 hisse artdyrly. Bu ýerde her günne ýylyň durly pasyllaryna niyetlenip tikilýän ayaqqaplan şeýlede sport ayaqqaplarynyň 1000 jüwti önürliýe. Röwşen ayaqqaplary hususy kärhanasynda ýordumyň durly önümçilik pudoklarynyň şeýlede saglyk goruş ulgamynyň buyurmalary boýunça da ayaqqaplary köpçüliklerini önürliýe. Kärhananyň telekeçileri häzirki günlerde ýordumyň harby hemem hukuk goruýjy edaralarynyň buyurmasy esasynda serkerdeler üçin niýetlenen ayaqqaplan ädiklen 60 000 jüwdüni önürmek üçin tutan ýere zähmet çekýärler. Röwşen ayaqqaplary hususy kärhanasynda ýokur hili gönnün gelşikli biçimlerde tikilýän giymek üçin rahat, ýakymly, bäsliçe ukyply ayaqqaplary bugün diňe bir içerki bazarda däl, ýetem daşary bazarda da uly islebillerliýe. Kärhananyň önürýän ayaqqaplary häzir Russiýa Federasiýasyna, Gazagystan, Özbegistan respublikalaryna da eksport edilýär. Kärhananyň önümleri onuň paýtagtymyz Aşgabat şäherindäki ýordumyň vilayet merkezlerindäki we beýleki şäherlerinedir etraplaryna açylan ýürütüleşdirilen dukanlary arkaly aljylary ýetirilýär. Röwşen ayaqqaplary hususy kärhanasynyň telekeçileri ýordumyzda kiçik we orta telekeçilik ösdürmäge döwletimiz tarapyndan berýän kömek gollawlary üçin türkmen halkynyň milli gahrman arkadagymyza hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Hormatly adamlar, ene bolsa ýordumyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 7-nji noýabrda günüňiz boljak hawa barada Türkmenistanyň gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň berýän habar bilen tanyş boluň. Balkan vilayatyna ötkäp duran bulutly hawa bolup azkem ýaňyş ýary ýyllarym çakmak mümkin. Demrad kunatardan teýlesi kuntu 9-14 metr, käýerlerine 16 metr içine ýetýän şemal öser. Hawa gündüzüne 21-26 gradus, kenary etraplaryna 16-21 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyna ötkäp duran bulutly hawa bolup Demrad kunatardan teýlesi kuntu 10-15 metr ýetýän şemal öser. Hawa gündüzüne 24-29 gradus maýly bolar. Mara vilayatyna ötkäp duran bulutly hawa bolup gün ortagyny ogurdan teýlesi kuntu 9-14 metr ýetýän şemal öser. Hawa gündüzüne 23-28 gradus maýly bolar. Lebap vilayatyna ötkäp duran bulutly hawa bolup gün ortagyny ogurdan teýlesi kuntu 9-14 metr ýetýän şemal öser. Hawa gündüzüne 21-26 gradus maýly bolar. Daşa vilayatyna ötkäp duran bulutly hawa bolup gün ortagyny ogurdan teýlesi kuntu 9-14 metr ýetýän şemal öser. Hawa gündüzüne 18-23 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp duran bulutly hawa bolup Demrad kunatardan teýlesi kuntu 10-13 metr ýetýän şemal öser. Hawa gündüzüne 26-28 gradus maýly bolar. Ýordumyz boýunça noýabr aýynyň 7-sine magnet hadisasynyň dur noktaly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Ediz watandaşlary şu günleri howanyň akymynyň üýtgemegi bilen howanyň düzümine tozan bölejikleri kadadan agdyklyk edýär. Şeýlede göz pasyna howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazara alyp, pasyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzümlerde berja etmegi maslahat berýäs. Mehriban ilişler, bulary berja etseňiz ýylyň islenik pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňdan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşlere betlenýär. Ähli ösüşlüň özünde bolsa halkyň bekbedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.
Hem keçiler ertirlikde yerler Täze aymetke yağ Yerli önümür bolan täze aymetke yağı Sağdın nesil, sağdın maşgalı için hem amatly, hem lezzetli. Sizinle ınamdarın online dukanından hem sargı edip bilersin. Täze aymetke yağ Hormatly illeşler, Arzu haly dukanının islenlik ajaýyp haly önümlerini Garrukuliýew köşesiniň ak toprak binasyna täze açylan Arzu haly dukanyndan satyn alyp bilersiňiz. Şeýle-de biziň ähli haly önümlerimiziň vilayet şahamçalarymyzda hem satylýanlygyny size ýatladýas. Bahalar hallara görä dürli-dürlidir. Telefon belgilenme 862 36 55 66 863 07 91 70 Arzu haly, dürli hil, dürli baha. Türkmenistan Döwlet Täjirçilik Banky müşterilerine we ýurdumyň raýatlaryna banka barmazdan menzel ara görnüşini garz almak üçin online ýüz tutma hyzmatyny size höderleýär. Müşteriler öz gymmatly wagtyny tygşytlamak üçin banka barmazdan menzel ara online ýüz tutup bilerler. Web sahypasy müşteriler üçin ýönekoý we ulanylmagy oňoýdy. Müşteri tyn.tm web sahypasynyň içindäki ýerleşdirilen soraglara dolu we dogry jogap berip, gerekli maglumatlary doldurýar. Telefon arkaly bank operatory siziň online ýüz tutmaňyzyň kabul edilelligi barada habar berýär. Müşteriler bu hyzmatdan iýje günlüğüň dowamyna internet ulgamy arkaly peýdalanyp bilerler. Türkmenistan Döwlet Täjirçilik Banky hemişe siziň hyzmatyňyzda. Salam, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe eşretli zamanamyzyň hödürini görüp ýaşaýan edidýarymyzyň mehriban raýatlary biz siziň her biriňizde berk jan saglygyny, maşgala we dançylygyny arzu edýär. Bizi geljege sary önemli öňe alyp barýan türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, belent başlarynyň aman bolmagyny, alyp barýan döwleti tutumly, ýyl wähbetli işlerine diňe üstünlükleriň, rowaçlyklaryň ýar bolmagyny arzu edýär. Mehriban ýylyşlar şeýle ýaşy arzuwlar bilen biz gepleşigimiziň bu sanyny Awada Milli Syýahatçylyk Zowlagyna ýerleşen Daýanç Tagaldyş merkezinden dowam edýär. Bugunky güne Awada Milli Syýahatçylyk Zowlagynyň Daýanç Tagaldyş merkezinden Türkmenistanyň ilim bilim işgärleriniň, kärdişler arkalaşyklarynyň şeker etrap geňeşiniň başlyklary, işçiň agdalary bilen bilelikde okuw maslahaty geçirildi. Elbette bu okuw maslahatyna da ýurdumyzyň ilim bilim ulgamyna zähmet çeken bir näçe hünärmenler gatnaşdylar. Olar öz aralaryna sorag jogap alyşyp tejribeleri bilen paýlaşdylar. Mehriban ýylyşlar bizim öz dörejilik toparmyz bilen şu okuw maslahatyna gatnaşan ýylyşlarymyzyň berjek gurrunlaryny, okuw maslahatynyň dowamyna geçirilen bir näçe sport çärelerini, deňziň kenaryna gedelençleri, başga da Awadaanyň gözel ýerlerine gedelenç